Salam ýa-ni hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimizin parasatly ýolbaşygyna alyp berilen işler berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýöreligler bilen üstünlikleri başlanýar. Muň şeýledigini hepden dowamly wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 24 Awgustda hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir orunmasarlarynyň ministrliklaryň bir näçetiniň ýolbaşçylarynyň hemem paýtagtymyň şeýle guraýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly video aratnaşar arkaly nowatdaky iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp barlayan işler barada hasabat berdiler. Milli liderimize paýtagtymyzda manaşalyan işleň ähletine ýaşaýyş durmuş injener tehniki uly kommunikasiýa uglary bilen birlikde ekologiýa taraplaryna gözeňde tutup toplumdaýyn şeýleşilmeligini beledi. Hormatly prezident nowatdaky gyş mewsümine mektepleriniň çağlar baglarynyň ýaşaýyş şaýarlarynyň ýaratyş ulgamlaryny zerur ulanyş ýagdaýyna getirmäge taýýarlyk görmek, jemaat gulluklarının büýükdenşik işlemegini üçin etmek, şäherde ýanyň howpsuzlygynyň kadrlaryny berja etmek bilen bagly meselelerin çözülüşüne ýene bir gelek häkimiň unutyny çekdi. Hemem şunuň bilen baglykda anyk taşyryklar berdi. Hormatly prezident owa hojalyk tehnikasyny tohumlary suwsy işlerini güýdük buğday ekşine goňuja taýýarlamagyň zerurdygyny atady. Gelecek ýylyň buğday hasalynyň ýatybarly binýadyny tutmak üçin ähli agrotehnik kadrlary hasap almak bilen ekin meýdanlaryny ekşe taýýarlamak bu möhüm çäreni belinen möhretlerden hemme ýokary hil derejesine geçirmek zerurdur diýip hormatly prezident bu babata anyk taşyryklar berdi. Ýakynlaşyp gelýän paýta möhüminiň gurmaçylyk meselelerini çözülmegine jogapkärlik çemleşmegi, ýetişdirilen paýta hasalyny ýetkisiz ýygna almak, hemme saklamak boýunça çäreleri öz wagtyny görmek, kombaynlary şeýle beýleki hojalyk tehnikaları, paýta arasalyjy kärhanlary, hemme kabul ediş bölümleri möhüme dogry taýýar etmek zerurdur. Güýdük ýer almanyň göýük we beýleki owa hojalyk ekinleriniň ekilişini belenen wagtyna geçirmek, ulary ýygyp etmek hemme bolu hasal almagy üpçün etmek boýunça anyk taşyryklar berildi. Hormatly prezident ýerleri oýlanşykly peýdalanmak owa hojalyk önümleriniň önürilişiniň mukdaryny artyrmak arkaly o sanaýat toplumynyň mümkinçiliklerini ulanmagyň wajypdygy barada aýdyp, göýük we beýleki owa hojalyk ekinlerini şol sany güýdük şonlary ýygyp etmek, onları ýokary hasalyň almagyny üpçün etmek boýunça agrotehnik işleri ünit merkezine saklamak taşyrdy. Milli liderimiz göýük we beýleki owa hojalyk önümleriniň şol sany şalyň önümçiligini, olary ýygyp etmekde hemme hasalyny ýokarlandyrmakda ähli agrotehnik kadrlaryň berja edilmegi wagtyna anyk taşyryklar berdi. Milli liderimiz bina edilen deskalaryň guruluşy işlerini öz wagtyna tamamlagyň möhümdigini belläp, ýurdumyzyň bir taraplaryň şanly senet münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen deskalarda işleň dipkinli güýçlendirme taşyrdy. Hormatly prezident öňde boljak şanly wakalary ilkinji wagtda watanmyň bir taraplaryň 25 ýyllyk bayramyna ünit çekip, bu şanly sene gabatlanyp, ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen deskalaryň ýokary hilini, hemme belenen möhretlerini berja etmegiň zerurdygyny atap, degişli taşyryklar berdi. Milli liderimiz ýurdumyzda otymlary ösürip ýetişdirmek üçin ýer böleklerini bölüp bermek, mallar üçin ähtiýaçlyk ot ýym-binýadyny döretmek, mallaryň baş sanyny artyrmak boýunça çäreleň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň, o sanaýat toplumynyň önümçilik kuwatyny potolandyrmakda aýratyn ähmiýeti eýedigini belläp, bu wagtda anyk taşyryklar berdi. Hormatly prezident täze okuw ýylyna guramaçylykly başlamak hemem bilimler we talip ýaşary münasibetli şäherleri ýokary derejede geçirmegiň möhümdigini belläp, bu wagtda bir näçe anyk taşyryklar berdi. Döwlet başçymyzy bolgumy mundan berägem kämilleşdirmek, ýaşlaryň häzirki zaman bilimlerini özleşdirmek üçin ähli şertler döretmek, jemgyýetiň aň paýhat kuwatyny ýokarlandyrmak meselelerini berip gözegçilikde saklamagyň möhümdigini atady. 26 Awgustda hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagtymyzda hemem oňy töwre boýunça iş saparyny amala aşyryp, bir näçe möhüm detkalaryň guruluşyna barşy, hemem oňy durmuş düzümini toplumlaryň esasy döwre waplaşdyrma gönükdirilen taslamalar bilen tanışdy. Şeýle döwlet başçymyzy milli mirasymyň aýrylmady bölegi bolan alabaýtlaryny ösürmegiň köp asyrlyk däplerini dowam etmek ugruna durmuşa geçirilen çäreler bilen gyzyklandy. Hormatly prezident paýtagtymyzyň ajaýyp günjoklarynyň birine geldi. Bu ýerde döwlet başçymyzy milli içinaslyk düzümini ösürmek boýunça alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Türkmen alabaýtlary assosiasiýasynyň başlygynyň orunmasary Ýad Muradow milli liderimiziň taşyrygy boýunça taýýarlanan bir näçe taslamalar görkezdi. Aşgabat şäherine Balkan, Daşowud, Lewap we Mar welaýatlaryna urulmagy meýilleşdirilen türkmen alabaýlarynyň tohumçylyk merkezleriniň baş meýilnamasy hemme taslamalary hormatly prezidentimiň garamagyna hödürlendi.
Bundan başga da döwlet başçymyzyň garamagyna Ahal vilayatyna gurulmagy meýilleşdirilýän karantin merkeziniň baş meýilnamaty hem taslamaty görkezildi. Milli Lidermide Tohumçuluk Merkeziniň taslamalar bilen jekme-jek tanışdy. Merkeziň baş maksady arasy ganly alaba itlerini köpertmekden, Urwaýaty uýgurlygyny alabaýlaň tohumyny, oňa ähmiýetli häsiýet aýratynlyklaryny saklamakdan ibarat bolup durýar. Şeýle desgalar toplumynyň düzümini gödäwçilik geçiriş bölümi, idare ediş binasy, işgärler üçin ýetlenen desga, sergi hemme turgunuş meýdançylary, münwerler, veterinar hyzmat üçin toplumy beýleki degişli desgalar bar. Bundan başga da alabaýlaň heykel şekilleriniň durry görnüşleri görkezildi. Şolary binagarlygyň hemem taslama düzüjüleriniň pikirine görä merkezi gireligide hemem toplumyň şäherlerini oturtmak meýilleşdirilýär. Ahal vilayatyna da 30 iten ýetlenilen alabay üçin karantin merkeziniň gurulşy göz tutulýar. Oň çägini urdaş hemem kömekçi desgalar toplumy ýerleşdirilýär. Döwlet başçymyzy Senagat we Gurulşyk Ölümçilik ministri, Türkmen Alabaýlar Assosiasiýasynyň başlygy Ferdar Berdimuhammedow, hemem assosiasiýanyň başlygynyň ornatary Ýazmuratow ýüzlenip halkymyzyň milli gymmatlygy bolup durýan alabay tohumytlaryny köpertmegiň baý tejribesini hemem asarlardan bäri ýoly goýulan däplerini gorap saklamak hemem geljeki netelere ýetirmek boýunça güýdipleň üstünlikli ýerine ýetirmegine degişli tapşyryklary berdi. Milli Lidermide taslamalar bilen tanışyp ular wagtyna bir näçe belliklerini hemem tekliplerini aýtdy. Döwlet başçymyzyň belleşi ýaly tohumçuluk hemem karantin merkezleri türkmen alabaýlarynyň arasynda ýarşlar geçirmek üçin meýdança ähli ölçüler wagtyna bellenen maksadyna hemem ýokary hilhäsiýetnamalaryna laýyk gelmeler. Muňa özi bu desgalan gurulşy awadanlaşdyrylyşy, hemem enjamlaşdyrylyşy, arasy ganly alabaýlara ýygyk etmek, ulary köpeltmek hemem tehir bermek, ýurdumyzyň itleri ýetişdirmek boýunça toplanan iň gowy tejribelerini saklap galmak hemem köpeltmek, itleň bu tohumynyň gymmatly gene fonduny kemale getirmek, degişli ilmi we seýçilik işlerini ýygydarly esasy geçirmek üçin ähli zerur şertleri döretmek babatyna da şeýledir diýip milli liderimiz noktady. Döwlet başçymyzy alabaýlaň heykelleriniň durly görnüşleri bilen tanışyp, olarda türkmen itleriniň esas häsiýetleriniň öz beýany tapmalygyny ünitjekdi. Soňra hormatly prezident bolup paýtagtymyzyň şäherine ýerleşýän Altyn Köýlüň kenaryna döredilýän täze diňjaş stolarynyň gurulşy taslamalar bilen tanışdy. Döwrewap diňjaş düzüminiň döredilmegi hormatly prezident bilen başyny başlan durmuş ulgamynaky düýpli özgörtmeler tiýatynyň özündi diýär. Gaýtga döwrüň içinde şäheriň Demirgada kunjogy tananmal derejede özgördi. Döwlet başçymyzy täze diňjaş stolaryny mundan berýän ösürmegiň geljeki uğurlar hakynda anyk maglumat berýän taslamalaryň taýýarlanyny, hemem olaň häsiýeti aýratynlyklary barada hasabat berildi. Öz borçly binagarlyk çödügidi bolan bedegi aýratynlyklary gurulşy boýunça tapawtlanýan, hemem ähli amatlykları özüne jemleýän kotej toplumlarynyň taslamалary taýýarlandy. Belenirşi ýaly diňjaýan üçin amatly iki gatly kotej jaýlary, çaýlary we sport meýdançylary, açyk ýüzüş howuzlary, akwaparklar, beýleki degişli desgalar gurular. Şunuň bilen birlikde bu ýerde idare ediş binasynyň lukmançylyk hemem sowda diňjaş merkezleriniň beýleki degişli desgalaryň gurulşy meýilleşdirilýär. Şeýle bu ýerde zerurun inženerçilik tekniki we ýol düzümine degişli desgalar gurular. Taslamalar çygylar bilen tanışyp hormatly prezident we täze gurulşyklaryň esasy uğurlary bilen gylyklany. Döwrewap diňjaş düzümi döredilini ýerli tebigy aýratynlyklary ýaly ähli uğurlary gözüňde tutulmalar. Gurulmagy meýilleşdirilýän desgalar tebigat bilen bir bütügi sağlaşygy emele getirmeler. Öz borçly tebigi gurşaw gydykly hemem peýdaly diňjaş üçin döredilýän şertler şol sanda maşgala bolup, diňjalma günükdirlerine mümkinçilikleri, amatly ekologiýa ýagdaýy paýtagtymyzyň bu kunjogynyň halkymyz hemem mehmanlar üçin özüne çekijiligini üçindir. Görkezdilen taslamalara bir näçe anyk bellikler aýdyp hemem degişli düzüşler girdip, hormatly prezident bada zerurun gurulşyk serişlerini netijeli peýdalanmak, olaň uzak möhretligini, berkligini, ekologik hemem gözellik ýagdaýyny nazara alyp, gurulşyk işlerini ýokary hil derejesiniň üpçünedilmegini ünitjekdi. Binalan ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak meselleri barda aýdyp, milli liderimiz göýek zorluklar hemem seýliýäkler döredilini ýerli aýratynlyklaryny gözüňde tutulmalygyny, täzeçili işläp taýýarlamalan hemem tebigi bedek serişlerini netijeli peýdalanmak babatda vice premier hemem ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekaçy birleşmesiniň başlygyna bir näçe anyk tapşyryklar berdi.
Şeride milli ýerimize paýtatymyzy ösürmegiň 16-njy nowatdaky guruluş tasamalarını amala aşyrmaga gatnaşýan ýurdumyzyň hususy guruluş kampaniýalarynyň bu işleri tamamlanandan soň Altyn Kölüň kenarynda 17-nji nowatdaky desgalan guruluşyna girişmekler bardy, anyk görkezmeler berdi. Paýtatymyzyň Demirgal kunjugyna kemale gelýän Altyn Köl täze döwrwap diňe aşdyrlygyny bina edilýän desgalan täze gurulujak Aşgabat sitiniň binagerlik keşfi bilen ajaýyp saýdaşygy emele getirmeligini belläp, Hormatly prezidentimiz munuň bilen baglanyşyk meselleri düýpli öwrenişmek tapşyrdy. Soňra döwlet başçymyzy iş taparyny dowam edip, Aşgabatyň günorta bölegini bina edilýän maslahatlar merkeziniň binalar toplumynyň ýanyna geldi. Bu ýerde möhüm täze guruluşdaky işlerine ýagdaý barda hasabat berildi. Milli ýerimiziň garamagyna otoglaryň bedegi işleriniň tasamalary ködürlendi. Hormatly prezident bu tasamalar bilen tanyşyp, işleň başyna üns çekdi hem olaň ýokary kiliniň üçindirmeginiň, guruluş işleriniň belenen möhletleri tamamlanmagynyň, ýanyşyk çäklerini talabalar awadanlaşdyrmagynyň hem baý ustanlygy öwürmegiň zerur dolagyny ýokdy. Binaların içki bedeglerini öňde barjy dünýä tejribesini işleň ulanmak gerek. Milli bedegi işlerine hemem buurda häzir kalaman gadananlarynyň saýdaşlyk toşmany üns berip, döwrwap tehnologik mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak gerek diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem şunuň bilen baglykda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Toplumy sany tehnologiýa bilen enjamlaşdyrmak meselelerinde geçip, milli ýerimize netijeli işlemek hemem köpçüliklerin şäherleri ýokary guramaçylyk şäherlerine geçirmek üçin hemme şertlerini döredilmegini ulugomlaýyn çemberleşmelerini ütüçekdi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezident bu degişli görkezmeler berip, maslahatlar merkeziniň paýtatymyň ajaýyp binagerlik keşfi bilen saýdaşykly utgaşmalygyny bellädi. Hormatly prezident bu binanyň guruluşy hemem içki bedegi bilen tanyşyp, maslahatlar hemem giň işleýini mejlisler geçirmek üçin niýetlenen zala barıp, oňy enjamlaşdyryşy bilen gyzyklandy. Şeýle hormatly prezident bu ýokary derejeli duşuklary niýetlenen zala barıp, onu döredilen şertleň döwrüň talabyna doly kybap gelmelerini atady. Döwlet başçymyzy zalyň enjamlaşdyryşyna hemem umumany möhüm çäreler geçirmäge, olara gatnaşyjylaryň netijeli işlemeginiň iň oňaly mümkinçiliklerini döredilmegine aýratyn üns bermek tapşyrdy. Soňra milli ýerimize şäheriň merkezine tarap boldy. Bu ýerde Türkmenbaşy hemem Niyaz şaýyolaryň çatyragyna ýerasy, awtomobil geçirýär hemem piýada geçirýär. Şeýle çatyragyň merkezine öz boşly desga bilen birlikde 2 gatly ýol aýratynyň guruluşy alınıp barilýar. Hormatly prezident we işleň ýagdaýy hemem dep günler bilen gyzyklanyp, şunuň ýaly desgalan gurulmagynyň paýtatymyzda awtologlaryň sanynyň artmagyna hemem ýolly ulug hereketiniň ýokurulmagynyň gelip çykýanyny bellädi. Aşgabatda ozalyk gurulan köprüler, ulug ýol aýratlary esasy ýollara düşýän agramy epesy azatmak hemem ýol hereketini gadalaşdyrmaga mümkinçilik berdi. Döwlet başçymyzy ýol ulagdymlaryny döwrwaplaşdyrmak boýunça tasamlar durmuşa geçirilenip, bu ulgamdaky öňde barjy gadananlary, täze injener konstruktorçylyk, hemem dizaýnerçilik çödgütleri işleň peýdalanmagyň ýokary hili guruluşyk bedeg hemde beýleki ferişleri ulanmagyň wajyp dygyny atady. Milli ýerimize ýanyşyk ýerlerini degişli derejede awadanlaşdyrmagyň zerur dugyny aýdyp, täze injenerçilik desganyň şäheriň bu böleginiň binagerlik keşfine saýdaşykly utgaşmalygyny bellädi. Şeýle oňy urunç häsiýetlerini hemem bedegi işlerine aýratyn üns bermeler. Hormatly prezident bu bagdardaky gurruny dowam edip, çatyragyň merkezine öz boşly desganyň ýerleşikdigini belläp, degişli ýolbaşlara anyk taşyryklar berdi. Soňra hormatly prezident bu täze diwan mehmanhanasynyň guruluşyna işleň ýagdaýy bilen tanışdy. Milli ýerimize ýollarna paýtatymyzyň bu kunjugyny, arasaçylyk ýagdaýynyň göwnüjä derejede saklanymalygyny, bu ýerde ýerleşen binalaryň daşky bedeg aýratynlyklaryny ütüçekdi. Döwlet başçymyzy soňky ýyllarda Aşgabatyň dünýäniň iň göder hemem ýaşamak üçin amatly şäher hökmüni öz ornuny barha berkidýändigini bellädi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezident bu paýtatymyzy hemme taraplaryn ösdürmek meselelerini hemişe üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Aşgabat sevit hemem dünýä derejesindäki hyzmatdaşlygyň ikrar edilen merkezler. Bu bolsa halkara häsiýetli ýeri çäreler geçirmek, daşary ýurtly mehmanlar hemem syýahatçylary munasyp kabul etmek üçin ähli şertler döretmegiň zerur duruny şertlendirýär. Milli ýerimize bular barda aýdyp, mehmanhana iş urunyň baý mümkinçiligini amala aşyrmak maksady bilen diýarymyzda bulgamda iň oňa tejribeler hemem iň täze işläp taýýarlamalary çekmegiň ähmiýetini atady. Hormatly prezident we urduş desgalaryň daşky hemem içki bedegine aýratyn ýagty milli öwüşgünlüği bolmalygyny, munyň halkymyzyň baý medeniýeti bilen daşary ýurtly mehmanlaryny tanışmaklaryna ajaýyp mümkinçilik döretjekdigini belläp, şunuň bilen baglykda degişli tapşyryklar berdi.
Mehmanhananyň binasynyň gurulşygyny işleň ýokary hiliniň üpçün edilmegine, oň keşfine milli binagarlyk täpleriniň hem binagarlyk ulgamyny häzir kalaman galananlarynyň sağlaşyk goşmagyny aýratyn ünsvermeler diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem şunuň bilen birlikde dürli hünär urly düzümleýin tasamalaryna taýýarlanmagyna, hemem durmuşa geçirmegine innovasiýon çemereşmeniň zerur ornatady. Milli liderimizde iş taparynyň ahyryna paýtagtymyzda ýaýbanlaryny şäher oluş maksatnamasynyň ýygyderli durmuşa geçirmeginiň durmuş üçinçilik ulgamyna degişli gulluklyň sağlaşykly işlemeginiň möhümdigini aýtdy. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtymyzda kemem umumany ýurdumyz boýunça ýaýbanlaryň özgertmelegiň möhüm ileri tutulýan urnuň adamdan durmuş üçin has oňoýly şertleri döretmekden ibaret bolup durýanyny ýene-de bir gezek noktada kemem öňde goýulan wezipleri çözmekde hemmeleri üstünlikleri ardy edip bu ýerden ugrady. 20 Awgustda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanly wiza araknaşy arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselleri ara alyp maslahatlaşyly. Hemem milli ykdysadyýetimiziň esasy puduklaryny ukundy üstürmäge gönükdirilen resmi namalar birnäçesiň tasamalaryna garaly. Mejlis gatnaşyjylary alınıp barlayan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident we şunuň bilen baglykda maglumat howpsuzlygy ulgamyny milli standartlar hem usullary işläp taýýarlamak, şol sany halkara standartlar hem teknik hadarlar bilen sadaşdyrmak Türkmenistany mundan beläge ösürmegiň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýar diýip bellädi. Hormatly prezident we Türkmenistanyň kiber howpsuzlygyny üçinetmek boýunça döwlet maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmek üçin degişli çäreleri görmek tapşyrdy. Döwlet başçymyzy Newt Hime senatyny döwür waplaşdyrmagyň möhümdigini bellädi. Hormatly prezident we Türkmenbaşydaky Newt gaýtadan işleýän zawodlar toplamyny täze gaz turbinalary gurmak, hemem elektrik bekadiniň durguny täzelemek hakynda karara gol çekip ony elektron resminama durunşy arkaly iýerdi. Hemem degişli tapşyryklar berdi. Milli liderimizde günmatar tebti durmuş ykdysadyny ösürmekde şu karardan gelip çykýan wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirmeginiň uly ähmiýetini boljakdygyny belläp, anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezident we ýurdumyň muraýatlaryna şu ýylyň 2 sentýabryndan başlap buğday ekişine girişmäge hem ahaly Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryna 9 sentýabrda, Daşoğlu welaýatyna bolsa 16 sentýabrda paýta ýygyna başlamaga ak paýta berdi. Milli liderimiz hormatly ýaşullarymyzyň buğday ekişine hem paýta ýygmany bismillah bilen başlap bermeklerini haýyş edip, ýurdumyň zähmet söýür galaçy hemde paýtaja daýhanlaryna, ähli owguçylyk işgärlerine berk jan saglyk, asudy we bagtyar durmuş, ihlas bilen zähmet çekip ene toprakdan bol hasyl almagy hemde berin sepketlere ýetmegi tüý sürekden arzu etdi. Hormatly prezident we içerki hem daşarky bagdarlarda uly sebäplerleýän önümleri önürýän hime toplumlarynyň bökdönşit işlemegini üpçün etmegini wajyplygyny belläp, daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şertnamalar bagyşmak baradaky meselelerin üstünde içkin işlemek hem soňra olary degişli düzümleňe garamagyna iýermek tapşyrdy. Döwlet başçymyzy owguçylyk ekinlerini bol hasyl almak hemde ýurdumyzda mundan beläkde azyk bolşugyny üçin etmek maksady bilen daýhanlary zerur dökümler bilen iýdigderlik hem öz watyny üçin etmek meselesini hemişe gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Hormatly prezident we döwlet ulanýaş idaralarının işiniň kämilleşdirilmeginiň, bulgamyň ornaşdyrylmagynyň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyny hemde garaşy watanymyzda hem jemgyýetimizde mundan beläge ösürmegi gözüňde tutýan beýleki maksatnamalarň üstünlikli amala aşyrmagyna ýardym etjekdigini bellädi. Milli liderimizden belleşi aly sanlaşdyrmak bu wagty gelen zerurluk hemde netijeli duruluş guraly bolup, ähli işleri göňe jaý guramaga, utgaşdyrmaga hemde işleň netijelerine, hiline gözegçilik etmege ýardym edýär. Hormatly prezident we hödürlüğün resminamyna gol çekip olary elektron resminama durunşy arkaly vice-premiera iýerdi. Hemem olary ýerine ýetirmek boýunça birnäçe görkezmeler berdi. Hormatly prezident we häzirki wagtda Türkmenistany maksatnamalaryň durmuşa geçirilýäni, sanly ykdysadyýety ösürmegiň konsepsiýasynyň şoluň ileri tutulýan urlarynyň birdigini bellädi. Hormatly prezident we Türkmenawa şäherine Azyberlik telefematik kärhanasynyň şahamçasynyň, şeýle-de ahal we daşow welaýatlarynyň elektron tehnikalarynyň hemde tölew terminallarynyň önümçiliginiň açylmagyny öňe çekip, bu wagtda burdaky belen wezipeleri amala aşyrmagy, ýurdumyň telekaçlarynyň döwlet maksatnamalaryny hemde giňmeçörli tasamalaryny işe gatnaşmak üçin zerur şertleri döretmegi berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezident we ýurdumyň garaşlygynyň 29 ýylyna başlanan ähli şäherler hemde ulanylmaga beriljek täze desgalam açylış dawralarynyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilip, Türkmen döwletiniň umumy adamzat insanperwer taýlimlaryna esasanýan parahaçylyk süýjülük siýasatynyň many mazmuny açyp görkezmelerini anlatdy.
Gurulyan şäherleň her biri uly ähmiýete baý many mazmuny eý bolup, milli ýürelgilere laýykly giňden hemme ýokary ruh bilenlik ýagdaýyna berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň ruhuny qybap derejede beýlenip geçirmeler diýip milli dramada vice-premieri Kemen Paýtatymyň şeride welaýetleň häkimlerine babata birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezident bu ähli davralary ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegiň möhüm döwrüni berdi. Muňa özi ötüp gelýän ýaş nesli oňat bilim almagy ruhlandyryp, olarda bilimlere bolan höwesi berkitmäge, hemme göýdetmelerini giňeltmäge ýardam eder. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne, berqarar watanymyň gadanyň üstünliklerini bagşlanan ilkinji sapak bolsa, ýaşlaryň watançylyk duýgusyny artyryp, kalbyny ata watanymyza bolan söýgüden doluryp, edi diýarmyň munun welärde gülläp ötmek üçin päýek ýürekden zähmet çekmäge ruhlandyrar. Milli ýermede welaýetleň hemem Aşgabat şäheriniň häkimlerine täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli ähli meýilleşdirilen şäherleň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegine gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Hormatly prezident we Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde Türkmenistanyň häzirki döwrüň möhüm meseleleri boýunça ileri tutulýan garaýşlaryny özüne jemleýän başlanmaçlaryny beýan etjekdigini bellädi. Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde koronavirus ýokunjy derarly ýüze çykan çyrşymly ýagdaýlar hemem oňy öňüne almak boýunça halkara taýlarynyň utgaşdyrma bilen baglanyşyk meselelerini möhüm döwre beýan ediler diýip hormatly prezident bu sözünde dowam etdi. Döwlet başçylygy beýleki ileri tutulýan garaýşlara geçip häzirki döwürde tutuş adamlaryň öňüne möhüm ekologiýa meselelerini durýanyny bellädi. Hormatly prezident bu kanun çykarjylyk işiniň giňerimli döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmagyň esasy gurallaryny, hemem halkymyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga, raýat idaralaryny puturlandyrmaga hemde jemgyýetde demokratik matlyklary ornaşdyrmaga ýardam etmeligini bellädi. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde döwlet turmuşyna degişi başga da birnäçe möhüm meseleler garaly. Hemem olar boýunça degişi çözgütleri kabul edildi. 28 awgustda hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow hemem Koreýa Respublikasynyň prezidenti Moon Jae-in'in arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki dostluk döwletiň başçylary meherle salamlaşyp söhbetleşiň başynda özara ynanşmak hemem bire hormat goýmagyň berk binýadyny gurulýan döwlet harakymatyşyň ören wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligine kanagatlanma bildirdiler. Taraplar iki ýurduň halkara syýasatynyň esasy meseleleri boýunça garaýşlarynyň ýakynyny ýa-da umumydan tasdiklap, munun bilegeme dünýä giňişigini özara bähbetli hyzmatdaşlygy puturlandyrmak barada alalaşdylar. Söhbetdeşler iki taraplaryň hemem köp taraplaryň görüşde ýoly goýulan özara gatnaşyklaryň netijelik häýeti eýdigini aýdyp, Amerikada Aziýa Koreýa Respublikasy hyzmatdaşlyk forumunyň işiniň netijelik häýetine ýokary baha berdiler. Hepde möhüm wakalary hormatly prezidentiň ýyl ýurt bähbetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänyny äşkar etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Tatarstan Respublikasynyň güni hemem Tatar Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilmeginiň 100 ýyllyk ýubilei münasibetli Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnikhanow tüýsürekden çykýan gutluklaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Häzirki wagtda taryhy dostlugy we dogunlugy esaslanýan netijeli Türkmen Tatarstan gatnaşyklary biziň ýurdumyzyň Russiýa Federasiýasy bilen köp ugurly we strategik hyzmatdaşlygynyň aýdyň görkezijisi bolup durýar diýip Melelizrimiz öz hatyna belledi. Hemem biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky mähirli we ynanşykly gatnaşyklaryň iki halkyň bähidine munun beýlegim ösdüriljekdigini we puturlandyryljakdygyny ynanmyllardy. Döwlet başçylygymyz prezident Rustam Minnikhanow tüýsürekden berk sağlyk, bagtyrlyk we awdançylyk Tatarstanyň dogunly halkyna bolsa parahatçylyk, öňüdüşlik we güllep ösüş arzu etdi. Şoňlar Balkan welaýatynyň kärençileri, mülkdarlardyr, ýer egeleri, berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüniň ruhuny münasip işleri bitirmek başarýarlar. Muňa sebäptiň magtumuly Serdar etraplaryna we Balkan şäheriniň golaýynaky telekeçilen gurup işe ýerden ýyladyşhanalaryna alyp berilen işlerim dogly şaýatlygy diýär. Melelizrimiziň ýurdun owu hojalygynyň ekrançylyk puwdugyny her bir welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk düýpli almesasy alyp barmak baradaky paýhatly çözgüdünün ruhlunyň Balkan welaýatynyň telekeçi daýhanlary Matmul etranyň summary we çendir Serdar etranyň nargy jülgülerini bereket etranyň we Balkan şäheriniň çäklerindäki daglaň eteklerindäki amatly ýaýlalarda Guran ýyladyşhanalaryna bol hasly östürip ýetişdirmekde berkarar döwletimiziň bagtyrlyk
döwrüniň ruhuna münasip zähmet çekmegi başarýarlar. Edi diýärimiziň hemişelik betaraplarının şany 20 ýyllyk toýunyň uludan toýlanjak ýylynda ol ýyla dişhanelerde hyýar, pomidor, balgar, wurçuýaly, gögönümler, limon mewesyny ösürip ýeşdirmek Türkmenistan betaraplaryň mekany ýylynda da üstünlikle alınıp berilýär. Hormatly prezidentimiziň eýdigderlik himayet gollawlarynyň ruhlunyň welaýatyň telekeçileri amatly ýerlerde gurunan döwrüwä ýyla dişhanelerinden şugullar gögönümniň ýokary kiligi bol hasylyny ýygnap, ony terligi bilen Balkan welaýatynyň etrap şäherlerini kemem edýidi watanymyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň sarp edijilerini ýetirýärler. Ýylylyk, çyýglylyk, sowurş ulgamlary dowlu kompýuter arkaly dolandyrylýan bu ýyla dişhanelerde talaba laýyk agrotehnika ýygy ýoly goýulyp ýetişdirilýän ekologiýa babatda arasy gögönümniň her günü ak bazarlara çykarylan möçörleri onlarça tonna ýetýär. Öz işlerini döwrüp gurnamak başarýan hususy ýyla dişhanalaryň egeleri şu günleri sarp edijiler pomidor we hyýar ýaly gögönümleri eýdigderli uğratmak başarýarlar. Ýyla dişhanalerde iş depkinleri gün saýyn ýokurlanyrylýar. Halkymyzyň saçaklarynyň bereketini artyrmak başarýan ýyla dişhana egeleri halal zähmet çekmegi ähli mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadamyda alkyş sözlerini edýärler. Hormatly prezidentimiziň giň gollawlaryny netijesinde türkmen halkynyň baý, şöhratly geçmiş taryhyny hem etnografiýasyny ilmi nukdaý nazardan öwrenmäge ul üns berilýär. Häzirki wagtda Mary welaýatyna da halkymyzyň günnelik durmuşyna ulanylýan milli gymmatlyklarymy açyp görkezmek, döwrüwä rowuşda janlandyrmak we geljek nesillerimize miras galyrmak urna asylly işler durmuş ornaşdyrylýar. Zenanın yeti zehininden yürek coşkunundan dören milli el işleri, nepis halylar, odan güllü keçeler, şöhratly taryhymyzy öçmejek iz galyryp, biziň şu günümizde çenne sarpalanyp gelip, asyrlaň kämillik synygynyň geçen türkmen durmuşynyň aýrylmaz hemrasy bolan güllü keçeleň dürli görünüşlerini ähli döwürlerde de dünýä ýüzüne ul eseg bildirilipdir. Häzirki wagtda bu gadymy we müdüm sungatymyz bolan türkmen aýylarynyň bezegi güllü keçeler taýýarlamakda Mary welaýatynyň ýolutyn etrawynyň zähmet söýür baltyar zenanlary ihlasly zähmet çekip öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Çepereli zenanlar güllü keçeleň dürli görünüşlerini taýýarlamakda ýüň saýmak, ýüň boýamak, ýüň daramak, keçe gamşyny dolamak, keçe güllemek we keçe basmak ýaly işlerini usatlyk bilen ýerine ýetirip ösüp gelýän ýaş nesillere öwretmekde, ene mamalamyzdan galan ýol ýörülgeleri dekeltmekde asyl işleri durmuşa geçirýärler. Syk dokulan gamşlaň ýüzüni ýüňleri endigan goýmak, boýalan ýüňlerden owadan nagşlary çekmek işlerim usatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Elim goşary uşgunly güllü keçelerde öz bolşly manini özüne jemleýän bu nagşlar halkymyzyň geçmiş taryhy bilen berk baglanşyldyryp, her welaýatyň özüne mahsus keçe önümleri bolup, olar dürli ölçeklerde taýýarlanyp, özlerine mahsus atlary bolupdyr. Keçe önümlerini taýýarlamak köpçülikleýin zähmeti talap edip, häzir güne çennem öz gymmatyny, sarpasyny ýitirmän dowam edip gelýär. Zenanlar bu hünäri hemişe agzybirlikde ýerine ýetiripdirler. Ene mamalamyz özleriniň zehin dörejiliginden, ukyp başarnyklarynyň dörüden güllü keçeler bilen aýylyň içini bezäpdirler. Bu keçeler ekologiýa taýdan arasy bolup, insan saglygyna peýdalygy bilen häzir günlere çennem giňden ulanylýar. Hormatly eleşleri, häzir ursa gepleşigimizde hepdeň dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam aleyk edýärler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyla senanamasyn ýalyrak dogry dowam edýär. Mähwan adamlar, geliňini bolsa geljek kepdedi. Ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Ýani geljek kepdäniň dowamyny ýurdumyzyň çäýini gün watardan çyýyl howa akynyň aýrylaşmagy netijesinde kepdäniň başynda ýurdumyzyň Balkan we Ahal welaýatlaryna atkem ýagşyň ýagmagyny hem de howanyň geje gündüz temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny atkem bulutly, kepdäniň başyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz gün watardan gün ortagy nagara ornup gedýän tezlik sekundda 8-13-den 17-16 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusdan 27 gradusa çenli maýyl, gündüzleri 32-37 gradus ysy, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 28-33 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyny atkem bulutly, kepdäniň başyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz gün watardan gün ortagy gün watary ornup gedýän tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şymal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň
Geceleri 18-23 gradusun, 26 gradus seçenli mayıl. Gündüzleri 26-37 gradus mayılan, 37 gradus seçenli ısıva mana araşılyar. Yurdumuzun Marwal ayetini atkin burutlu, kepden başına ütkaptıran burutlu hava olup, Demirad Kunatar'dan teylik skuntta 6-11'den 10-15 metre etken şamal olsmöyle, kemde havanın temperaturasının. Geceleri 16-21 gradusun, 25 gradus seçenli mayıl. Gündüzleri 28-30 gradus mayılan, 37 gradus seçenli ısıva mana araşılyar. Diyarımızın Levap vilayetini atkin burutlu, kepden başına ütkaptıran burutlu hava olup, Demirad Kunatar'dan teylik skuntta 8-13'den 11-16 metre etken şamal olsmöyle, kemde havanın temperaturasının. Geceleri 14-19 gradusun, 25 gradus seçenli mayıl. Gündüzleri 20-30 gradus mayılan, 36 gradus seçenli mayıl olmana araşılyar. Yurdumuzun Daşoğlu vilayetini atkin burutlu, kepden başına ütkaptıran burutlu hava olup, Demirad Kunatar'dan teylik skuntta 7-12'den 10-15 metre etken şamal olsmöyle, kemde havanın temperaturasının. Geceleri 13-18 gradusun, 25 gradus seçenli mayıl. Gündüzleri 28-30 gradusun, 36 gradus seçenli mayıl olmana araşılyar. Paytahtymyz Aşgabatda atkem burutlu, kepden başına ütkaptıran burutlu hava olup, atkem ýagşy ýagar, ýylaryň çakmagy mümkin. Demirad Kunatar'dan günorta gün matara orun ütkediýän teylik skuntta 8-10, 12-14 metre etýän şamal olsmöle, kemde hawanyň temperaturasynyň. Geceleri 19-20 gradusun, 25 gradus seçenli mayıl. Gündüzleri 28-30 gradusun, 36 gradus seçenli mayıl bolmany araşylyar. Mehriban ýylaşlar, ýurdumyz awgust aýynyň 30-ýerine magnit gaýdasynyň goşak gaýdada saklanmany araşylyar. Hormatly ýylaşlar, gelecek hepden dowamyny bolmany araşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eýdi watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzmünde tozan bölejikleriniň möçberiniň gadadan 20 göterim artmagy bilen baglanşykly. Hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklaryny olanmagy maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzgünler berjaý etseňiz, ýylyň islenip pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.